38-nji bölek Hurmatly Molla Ahmad Ahun Qurbanpur taqsirin Hujjatullahul Baliganyň 1-nji jildiniň 35-nji sapgasynda Hazrat Şawaliyla Muhaddis Tehlawi rahimehullah istimdad awliya durusti we tiyodiyan <laughs> sowti sunyň jogabyasy. Şu 35-nji sapgada şol teserrufatlaryň barlygyny ýa-ni awliyalaryň ýa-ni adamlaryň O şu izi, şu okuyun ayetinin depeciginde bardı şu ayeti o, gördüm diye, e, onu görmen moliyede yoksam şu, şu isiciginde bardı şu. Hamidan ve musalliyen, hormatli mollahmed <laughs> ahun gurban pur tavsir, on başlen cüvelek cüvabiyyada hem sana aydıptık ke, Hucatullahul Baliganın birlenci cildinin, 35-nji sapasynda istimdad awliyanyň gurrugy yok, faqat şol gep bar insan wafat etse alaqalar munqati bolýar, perişteler lahiq bolýar. Şeýle gepler bar. Sen wala tahsabennellezine qutilu fi sabilillahi amwata. Şol aýet kerimeden istinbat we ijtihad we istidlal etýärsin. Men sana barha aittim ki, eger derece ijtihadga ýetişen bolsaň aýt. Qurandan ve hadith-i nebeviden mes'ele çıkarmaklığa tapan bolsan, Köp yaxşı onda ayt ki men müştehit boldum Kur'an o hadisten mesele çıkarıp biliyon deyip ayt. Onda senin bilen gururun yok men sana taklid etmiyorum. Men elhamdülillah vel minna hezret imamun al a'zam Ebu Hanipa Nu'man bin Nisabit rahmatullahi aleyhiga taklid etiyon. Müştehit bolun bolsan sana hem taklid etcek tapular bir ilim, bi danış, bi suat efratlar sana taklid ederler. Hem çünani ki gece gündizlak senin ayyiplarini yaşarcak bolup derbeder bolup yorlar. <laughs> Hormatla ahunda da men Hidrati ima Ebu Hani Parahim taqlid taklid etiyon. Sen hem müştehid dal bolsan, mukallit bolsan, kaysi imamga taklid etiyorsan. Delil il mukallit qawul il cümlega bina an Hidrati Ebu Hani Parahim Ahullah'dan sabit dal da ki, veliden kömek talab etmek caiz deyip -di aydan bolsa. Veya İmam Azam Ebu Hani Parahim Ahullah aleyin şagirtlerinden hem sabit dal ki, kömek etmek caiz aydan bolsa. Hormatlı musulman doğanlar, Ahmed Ahun Gurban pur taqsir bizlerin mezhep başımız. Hazret İmamun Al Azam Ebu Hanifa rahmetullahi aleyh'a taqlid etdiyonğa meňzan yok. Näme üçin ki eger İmam Azam Ebu Hanife'ğa taqlid etdiyon bolsa tular İmam Azam sahibin qawul etmedik zadyny dürüst diýip qawul etmezdi. Ahmed Ahun Gurban pur taqsirler özleri müjtehit bolanğa pasit gumanlaryna binaen bir mizhib chikar jaga ming ziyor, pokahalarin ibaratlarinan öz guman-i fasidina binaan mis'ala wara, Quran-u hadistan mis'ala chikar shina wara, musulman dogonlar, aga bolonlar, wafadiden, wuliiden, dilemek, caiz deyib, hizret Azam Ebu Hanifur Rahimahullahdan sabit tal, Ahmidahun Gurbantur Taksir oze ijtihad edib, ayit diyor, wafadiden, wuliiden, kumak dilemek, caiz deyib, imamadam Azam bulgib, sabit tal.